Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günleri gepleşigimde men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistan arada maglumatlar çap edýän habar serişdesinde Aşgabat 2017 oýunlarynyň geçirilýän döwründe Aşgabatyň mekdep okuwçylaryny we taliplerini meýilnamadan daşary ruhsada çykarmak barada enatalaryň özleriniň türkmen häkimetlerine haýyşnama bilen ýüzlenende habar berilýär. Bu maglumaty muallimlaryň we enatalaryň oňlarçasy reddedýär. Türkmen Portal neşriniň 22 sentýabrda beren maglumatynda şeýle haýyşnama bilen enatalar komitetleriniň çykyş edendigi bellenilip, bu inisiativanyň Türkmenistanyň Bilim Ministrligine hödürlenendigi we şondan soň onuň ýurt baştutany tarapyndan tasdiklanendigi aýdylýar. Şeýlelikde mekdep okuwçylary Aşgabat 2017 oýunlary döwründe geçirilýän ýarışlarda tomoşaçy bolmak mümkinçiligine eýe boldular diýilip, agdalýan neşriň maglumatynda bellenýär. Emma habarda görüň edilýän enatalar komitetleriniň paýtagtyň anyk haýsy mekteplerine ýa-da ýokary okuwjaýlaryna degişligi aýdynlaşdyrylmaýar. Gepin gerdişine görä ýatlasak, 31 awgustda geçirilen Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýygnygynda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň geçirilýän döwründe Aşgabatyň mekdep okuwçylaryny we taliplerini meýilnamadan daşary ruhsada çykarmak barada ýürite buýruga gol çekipdi. Resmi nama laýyklykda 2017-nji ýylyň 18-28 sentýabr aralygynda Aşgabat şäherinde ýerleşýän orta mektepleriň okuwçylaryny başlanyç, orta we ýokary hünär okuwjaýlarynyň taliplerini okuw meýilnamasyndan daşary ruhsada goýbermek bellenildi. Adatlyk radiosyna Türkmenistanyň Bilim Ministrliginden Aşgabat 2017 oýunlarynyň geçirilýän döwründe Aşgabatyň mekdep okuwçylaryny we taliplerini meýilnamadan daşary ruhsada çykarmak barada enatalardan haýyşnamalaryň gelip gowuşandygy ýa-da gowuşmandygy barada haýsydyr bir komentari almak başartmady. Emma adatlygyň ýurt içindäki çeşmeleri çağlary mektepde ýa-da ýokary okuwjaýlarynda okaýan enatalaryň we muallimleriň oňlarçasyna salgylanyp, raýatlaryň şeýle haýyşnama bilen türkmen häkimetlerine ýüzlenendigi barada hiç ýyly maglumatyň ýokdugyny aýdýarlar. Men ata-eneler, muallimler we belli bir derejede ýurduň bilim pudugyna ýolbaşylyk edýän tanış bilişlerim bilen gürleşenimde orta mekteplerde hemde ýörüte orta okuwjaýlaryny okuwlary ýapmak babatyna enatalaryň haýyş bilen ýüz tutandyk hakyndaky fakty tasdik eden ýa-da şoňa hawa diýip güwä geçýän adamy tapmadym. Dip adatlygyň adynyň efirde agdalmadlygyny soran çeşmesi gurrun berdi. Galyberse dol Aşgabat 2017 oýunlarynyň geçirilýän döwründe köçeleriň ýapyk bolmandan we çağlaryň okuwa gatnamagynyň kynlaşmagyndan hawatyr eden enatalaryň bar bolmagynyň mümkindigini aýtsa-da, Türkmenistanda halk köpçüliginiň öz isleg arzuwyny il ortalaýyn dile getirmekden gaça durýandygyny ýatladýar. Egerde kimdir biri, ýagny 30-40 enata birigip ýarşylaryň geçýän döwri mekteplerde okuwlary ýatyryň diýseler, onu ol adamlar jemgyýetiň garşysyna hereket edýän, jemgyýetde agdalalygy döretjek bolýan adamlar hökmünde kabul edilýär. Men Türkmenistanyny şeýle ýagdaýym diňe bir okuw ýapmak meselesinde däl, başga meselelerde de adamlaryň köpçüliklüğini ýüz tutup, olaryň haýyşlarynyň ýer tutan ýerini entek bilemok. Dip adatlygyň Aşgabatdaky çeşmesi aýdýar. Häzirki wagtda Aşgabatda geçirilýän ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary sebäpli paýtagtyň mekteplerinde okuwyň arasy kesilip, meýilnamadan daşary okuw ruhsady dowam edýär. Adatlyk radiosynyň ýerli çeşmeleri bu okuw ruhsady döwründe her mektepden ýüzlerçe çağanyň guramaçylykly diňjalça uğradylma boýunça ýörite çäreleriň geçirilýändigini we her çağanyň Aşgabatyň etegindäki diňjalç merkezlerinde enatalarynyň hasabyna diňjalmak üçin 400 manat möçberinde puluň toplanandygyny gurrun beripdiler.